Bismillahirrahmanirrahim. Altylanjy jelse alamaty kyýamatyň hakynda. Pygamber Huda aleyhisselamyň kyýamatdan öňünçä näme-näme boljak, näme ýagdaýlar boljak, şoň hakynda aýdyp giden zatlary. Ol bir zatlary ki, ta kyýamata çenli geljek imanly adamlara şuň hemmesi näme delil bolup düşsün. Öten agşam gürrüňimiz ştak bardy ki Deccal çykjak, Deccal geljek. Osam şondan wujudyndan bir geň-geň gudratlar sabyt boljak. Wujudyndan asmana ýag diýse ýagjak, Ýer göger diýse gögerjek. Indi ştada şoň ýene bir etjek işi bar. Bir geň zat. Tumme yed'u rajulan mumtadiyan şababan. Bir jawan oglan birini çagyrýar. Bärik geldi. On feyadribuhu bis-seyf. Ýaňkyny gylyç bilen çapýar. Çapşyda näce? Jezleteyn. Iki bölek etýär ýaňky adamy. Jawan oglany süýr depesinden ýa gapdalyndan iki bölýär. Rammetel garaz, ok oklamalyk ýer ýalak bir bölegini o beýläk oklaýar, bir bölegini beýläk oklaýar. Sümme ýed'uhu, ýamaşlardan gel diýýär oňa. Direl sen diýýär. Fe ýukbil we ýetehellelu wejhuhu ýedhaku. Otam şonda ýaňky direlip-de, eýni bir gülüp aňyrdan gelýär diýýär. Indi o da ştada musulman dogan bir nokta bar ştada. Bir geň zadyň biriniň wujudyndan sadyr bolmaklyk şoň haklygyna delil däl. Şuny her wagtda bilip goýmaly. Inäreke bolýan Deçjal şu. Pygamberimiz aýdypdyr. Bir adamyň wujudyndan şaýat bir suwuň üstünde ýörisin. Şaýat bir hawa düşsün. Şaýat biri höwri geň-geň işleri jamady etsin. Emma şu geň-geň zatlaryň bir adamyň wujudyndan bolmaklygy şu adamyň haklygyna delildir. Berhaba peri megesi başy. Siňek-de asmanda uçup gezip ýör. Uçmaklyk ynsana keramat bolýarmy? Ber abrawi hasi başy. Suwuň üstünden ýöriseň, o-da näme? Bir çepde suwuň üstünden ýörip barýar. Onda hakykaty näce tanymaly? Hakykaty fakat ikije ýol bar. Kur'an ba, sünnet ba. Şol adamlar eke şolaň wujudyndan geň-geň zatlar sadyr bolýar, görünýär. Şol adamlaň bolup berşini şerigata ärz etmeli. Näpormy şuň bolup berşi Kurana jur gelýärmi? Pygambaryň şerigatyna jur gelýärmi? Eger şu jur gelse, welew inke şol adam wujudyndan bir geň zat hem görünmese, şol adam bar ahim Hudaýa ýakyn adam. Ony şerigata görä. Otada Molana ulamaýy Dýubentden ady ýadyma düşmän. Bir ýaşuly adam bardy. Biz Pakistana gidemizde. Bir ýaşuly adam. Heniz-de bar o. Otam bir nefer şoň 10 ýyl hyzmatyny edipdir. Nazarur Rahman sahib. Bir inçejik adam. 10 ýyl men şoň hyzmatyny etdim diýe. 10 ýyl hyzmatyň içinden şuň wujudyndan bir geň zat görmepdir-de. Keramat diýip aýdylýar. O zaman ahyr jyda bilmän aýdypdyr, men seň ineme hyzmatyňy etdim. Seň wujudynda men bir geň zat görmedim diýipdir. Onam o diýipdir, menden halafy şerigat gördüňmi diýipdir. Halafy sünnet gördüň ýok göremek, ony Hudaýa şükür diýipdir. Şon bir adam wujudyndan keramat suratynda bir zadyň görünmekligi o tarapyň ygtyýarynda däl kulan. Allah Taala şo bendäň täýidiýetinden çürim bir zatlar şoň wujudyndan zahir etýär. O zaman şo taýda musulman bolman ahim. Eger biz Deçjal ýa Deçjal syfat adamlara aldanmajak bolsak, şoň wujudyndan bir geň zat sadyr bolmaklygy oň aslyn haklygyna delildir. Ýa görseň näme diýýär? Palany maňa doga etdi diýýär, şoň dogasy kabul boldy diýýär. Şo şo weli bolmaly diýýär. Göniňe döneýin. Allah iblisiň dogasyny kabul etdi. Kale Rabbi enzirni ila ýewmi ýub'atun. Allahyň duşmany. Ýa Allah men kyýamata çenli men diri sakla diýipdir. Eger bir adamyň dogasy kabul bolmaklyk şoň haklygyna delil bolýan bolsa, onda iblis de hak bolmaly. Iblisiň de dogasyny Allah kabul edipdir. Ýene aýtjak bolýan bolsa, fakat şu delil däl. Biriniň dogasy kabul bolanda şo hak bolsun. Ne? Düşündirip näme aýtýan gelmi? Şoň bolup berşini şerigata görmeli. Şerigat näme diýýär? Weli diýip aýdylýar, falan diýip aýdylýar, şerigata görä bolmaly. Şerigatda jur gelse onda, onda aýratyn bir gürrüň. Ýogsam bärdäki geň zatlary gören görmeklik bilen ol hiç wagt oň haklygyny diýdiler. Febeýnema huwe kezalik. Ozam ýaňky Deçjal şu suratynda ýeriň ýüzünde fesat ýaýradyp, fesat döredip, şu baryp adamlary gümrah edip gezip ýör. Sen diýme-de adamlar näme üçin Deçjalyň ýerine düşjek? Şu günki gün sen gözle şu wagt saňa şu öz aradaky bolup duran gürrüňleri görýäňä sen. Edafa zatda ýok. Ne sen taýaklaýarlar, ne pyçaklaýarlar, ne sen vur vurýarlar, hiç zat entejik bir kep bar-da. Dogrusyny bilip-de onda-da gelibilmeýärler eken. Entejik bir kep bar, edafa zat ýok. O Deçjal gelende ol ýanynda ot boljak, ýanynda suw boljak. Bir ot diýip duran mana hem jennet boljak. Jennet diýip duran ot boljak. Şüjre gudratlary kökejek. Gaty mugyýetler adamdan hatara düşjekde. Şonda näme etjekler? Öz mugyýeti ijtimaýytyndan gorkup, Hudaý saklasyn adamlar köp-köp şoň yzyna düşjekler Hudaý saklasyn. Otam şu suratynda ýeriň ýüzünde fesat ýeri gezip ýörkä, iz ba'atallahul Mesih ibn Meryem. Şonda Allah Taala Isa aleyhissalamy asmandan inderýär şonda. Feýenzilu indel menatil beýda şerki Dimeşk. Şu Suriýaň Şo taýda bir däne mesjit bar, ýekeje menarasy bar. Şondan asmandan beýne mehzudeteýn iki däne don zäferan reňk bilen boýalygly wadi'an keffeýhi ala ejnihati melekeýn iki aýasyny iki däne perişdäň ganatyna goýup şo depeden etek inýär diýýär. Oňam depeden gelýär. Oňam depeden gelende ýüzi-gözi suw. Kellesini gymyldadanda, emmanyny kellesinden diýä, ýaňky diýä, deri diýä seçýä diýä. Başyny galdyrsa şeýle eýni morwarit ýalak emmandan diýä, ýaş ýaňky deri zady akýa diýä. Şeýle bir Allah Taala şoňa gudrat berjek Isa aleyhissalama, "Fela yahillu likafirin yecidu min rih nefsihi illa mata." Allah Taala Isa aleyhissalama şolar gudrat goýupdyr, gözüniň ýeter mygdarsy ýetse, Nirä gözi ýetse, nefesde ýetýär, kafir şu zady öljek diýen gudratyndan. Allah Taala İsa şeýle gudrat berjek. Gözüniň ýeten ýerine nefesi ýetip näme etjek? Her bir kafiri nazar edende şoň jan çykjak diýär. Şu suratynda şeýle boljak osam İsa aleyhisselam bu tarapdan gelýär, Hazreti Mehdi de o tarapdan bilelikde osam şu taýda bir namaz jemaat gurýarlar. Kim ymam bolmaly? Hezreti Isa aleyhisselam yza geçýär. Hezreti Mehdi öňe geçýär. Çünki Isa aleyhisselam dogry pygamber. Emma bu ummatda Isa aleyhisselam pygamber däl. Bu ummatda Isa aleyhisselam geljek, ummaty bolup geljek. Şu belki tamam pygamberleň ulakan arzuwsymyşdyk ki biz şu ahyrky pygamberiň ummaty bolsak. O bir däne Injil bar. Injili Bornaba ýa Injili Bernaba diýerler. Tagryban bir 300 ýyldan eýräk bolupdyr. Almanda tapylypdyr. Onam şol Zahidanyň kitaphanasynda bar. Men bir mudam okyp gördüm şoň. Üçden birini okyp göremde sanap çykdym. 83 sarap fakat pygamberimiziň adyny getiripdir. 83 sarap pygamberimiziň adyny getiripdir. Onsoň şol Injili Bernabada ony her kim okyda baýat musulman bolmaly bolýar. Şol İsa aleyhisselam şu Injilde ulakon mes'uliýeti, wezifesi, mämuriýeti näme diýýär? Menden soňra pygamber geljek. Men şoň bendi kebşini açmaklyga laýakatym ýok diýýär. Şu şu jür azamatly pygamber şu diýip, pygamberimize ahyryn kän zat tebliğ etdi. Onsoň şu da Hazreti Mehdi imam bolup, şu suratynda şeýle bir Isa aleyhisselam bilen birlikde näme etýärler? Deçjal, Deçjal diýipdir, Deçjal çykypdyr. Deçjal şundan malahym yzyndan gitýärler. Deçjal tapmaly. Otam şondan hatda ýüdüki bi Babyl Lut, Lut diýip bir Babyl Lut diýip Şamda bir däne dag bar. Ýa Beýtul Mukaddesde bir däne obaň at diýipdirler. Şo tada Isa aleyhisselam Deçjaly tapyp, şo tada Isa aleyhisselam Deçjaly öldürjek diýip. Ondan soňra häki indi öňki düýn öňňinki dersde geçdi-de, wagtyky Deçjal gelýär, bir gowuma bar özüne garşy dawat berýär. Olar iman getirdiler şoň Rabdygyna nauzubilla. Olaň o çyragalary, zatlary heýwere bir ýaşyllyk bolup, asman olaňsyny ýagyp, ýer gögerip nagadar nygmatda boldular we nagadar-da näpar boldular, kabul etmediler. Hoşsali boldy, gahtsali boldy. Nagadar kynçylyga düşdüler. Şonda häki kynçylyga düşen adamlar bar. Deçjalyň marahym şol hilelerinden, zatlaryndan, pitnelerinden şolar geljekler. Om Isa aleyhisselam olaryň ýüzlerinden tozanlar zatlar aýryp, we yuhaddithum bi derejatihim fil jenne. Şeýle şeýle siz şol Deçjalyň kynçylygynyň öňünde durduňyz, fitnä düşdüňiz, muşkilata düşdüňiz, narahatyga düşdüňiz. Şuň üstüne Allah size ulakan ulakan derejeleri berjek diýip, olara habar berip, şeýle bir hoşluk bolup duran wagt şol, febeýnema huwe kezalik iz awhallahu ila Isa. Isa aleyhissalama Allah Teala wahy etdi diýýär. Ki näme? Ki men ey Isa bir bendelerimi ýamaşlaryny ýeriň ýüzüne çykardym. Ki hiç kim olaň öňünde durup bilmeýär. Feharriz ibadi ila tur. Meniň bendelerimi Tur dagy garşy alla git. Ki bir jamaat çykypdy, o jamaat kim? Ýajuj we Majuj diýen bir kowum çykjak şu taýda. Ki inne Ýajuj we Majuj ha we hum min kulli hadabi yansilun. Her bir beýiklikden inip bir hüwri bir köp jamaat boljak. Adam onuň öňünde durup biljek däl. Şonda Isa aleyhisselam Hazreti Mehdi radıyallahu anhu bile bilelikde Kuha Tura şondan gaçyp aşjaklar. Öňünde adam durup bilenok diýen Ýajuj Majujuň. Odam şolar şygadar bir käm boljaklar diýä. Şygadar bir käm boljak. Şol Buhayreti Buhayriyye Teberiye diýen ýerde Şamda bir ulakon bir derýaça ýalak bir zat bar. Endazasy diýipdirler tagryban 20 kilometr boýlaýyn boljak. Şol ulakon ýatan derýaça ýaňky Ýäjuj-Mäjuj diýen gowum geljekler, gelen bir zat içjek andan. Gelen bir zat içjek. Şuň awwaly içip başlajak, şuň käligini aýtjak bolýar sary. Awwaly içip başlajak, ahyrky, o ahyrky adam ne boljak-da? Gelende şeýle gözejek, ýa, ştaly biraz suw bolsa bolamyla şu. Şijire bir kän jamaat boljak şo. Ýäjuj, Mäjuj diýen zatlary. Indi ştada öde musulman dogan dört zat bar, dört zat. Iki däne haýyr bar, iki däne şer bar. Bir haýyr bar Kuranda gelipdir, bir haýyr bar hadysda geligli. Bir şer bar Kuranda geligli, bir şer bar hadysda geligli. Ol haýyr ki Kuranda gelipdir Isa aleyhisselam. Ve innehu le'ilmun lis-sa'ati fela temterunne biha vettebi'un. Şu Isa aleyhisselam ýa öwrüp gelmekligi, şu alamaty kyýamat diýipdir Allah Taala. Şuňa şek ama. Şoň yzyna düşmeli, şoň yzyna gitmeliden. Haýryka Kuranda gelipdir Isa aleyhisselam. Haýryka hadysda gelipdir Hazreti Mehdi radıyallahu anhu. Ki Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem adyna boljak. Ol bir şeriki Kuranda gelipdir Ýajuj Majuj. Ol bir şeriki hadysda gelipdir. O näme? Ol Deccal. Şu suratynda kän adam boljak. Osam bula bar ahim. Ýeriň ýüzünde ýaňkyla gaty bula fesat etmän durjaklar. Şondan geljekler Jebel Hamr we huwa Jebel Beýtul Mukaddes. Beýtul Mukaddesiň bir daglaryna bir geljekler. Ohm özleri ýeriň ýüzünde öz ýarlaryny hem ýer seýr edipdirler. Aýtjaklar laqad qatalna men fil ard. Ýeriň ýüzünde adam goýman öldürdik diýip aýtjak ýaňy. Ýajuj-Majujuň adamlary. Indi näme? Felnaktul men fis-sema. Asmandakylar öldüreli indi. Şondan oklaryny alyp, tüfeňdir ýa ýene bir zatdyr näme bolsa, bellemäne durjaklar. Şondan diýe, depeden diýe, ýaňky oklar zatlar diýe gan bolup öwrüljek diýe. Bu da bir alamat şolary näme etmesi, heläk etmeden çürim. Sen şuny bil, wagty ki bir adamy ki şu wagt günä edip gelip diýe, ýene şoňa nygmat berilýär, şu Allaň söýmedigi. Bir adam alda şo günä edip gelip, şo şo deccal da şula. Ýajuj Majujuň adamlary şula. Şu Ýajuj Majuj günäkärçilikde aňyr baş nafermanynda ýene Allah şulaň aýtýanyna görä, niýetine görä muamele edip berip du. Şu wagtda musulman doganym şeýle. Bir adam günäkärçilikde, binamazyda, o fahşada, munkeratda, nuzulda, rebada gezip ýe, ýene de şuň dünýesi öwe turup barýan ýalak, şu dogrusu Allah Taalanyň gahry-gazabyna duçar bolan adam şu. Iza ra'aytallaha yu'til abda ala ma'asihi ma yuhibbuhu. Her wagt ki pygamberimiz aýtdy o-da, her wagt ki Allanyň mamlasyny şyparym görseň diýe. Ki bir adam ma günäkärçilik bilen gezip ýer. Onuň munuň namysynyň yzynda, zinaň yzynda, fahşaň yzynda, rebaň yzynda, dersediň yzynda, nuzuryň yzynda dogry egri tapsa, egri, egri kepläp bilse, dogry keplänak. Egrini tapsa, dogrynyň işi ýok. Ýene şu bende şeýle günäkärçilik gelip-de, ýene Allah Taala şyň Bolup berse, ýene şu gowurýan adyny berse, işi öňe sürse, oglan şol köpelse, maly köpelse, pygamberimiz näme diýýär? Fe innehu istidrajun, şu Allanyň mekirşi diýýär. Tutjak, ine Allah Taala. Bu dünýesini berbat etjek ahyrda, ahyretem ki, naguz billah özi berbat. Ýene bir wagtda şuňa Allah namaz o falaý namaz okaýar. Ýa şuň işi oňýar. Belki her kim Allanyň ýanynda erzişi bolsa, Allah şony çalanjak tutýar. Muşkilatlary oklaýar, narahatlyklary oklaýar, ta köşe näme etsin? Öwürsin Allah'yň ýoluna. Odam şondan oklar zatlar gan bolup öwürjekler. Odam İsa aleyhisselam ýaranlar bilen hemmesi ýan Kuturyň depesinde muhasara boljak bolsun. Şeýle bir açlyk boljak diýe Pygamberimiz aýdypdyr, bir öküziň kellesi 100 dinar gyzyl bolýar-da. 100 dinar mygdaçy erdi tapjak. Açlykdan taýar. Näme etmeli indi? Şondan Isa aleyhisselam öz ýaranlary bilen doga etmän durýar. Ýa Rabbi Allah, şular biziň başymyza sowur. Şondan Allah Taala şolaň başyna bir däne kirim bokurdakdan çykjak diýä, şu tamam şulaň bar ýok öljek, gyryljaklar, dargajaklar. Bir kirim çykacak Allah Taala, şolaň boýunlaryndan hemmesi öljek. Isa aleyhisselam şonda ýere düşýärler, gelýärler, ýöne ýeriň ýüzünde bar ahym, bir garşa ýer ýok, jeset ýatyr. Portyp, aňkyp ýaňky Ýäjuj-Mäjujuň adamlar zatlary. Olar indi bir ynsan boljak şolar. Şolaryň şekilleri zatlaryny taryban biz türklere meňzetipdir pygamberimiz. Türkleň bir gowmy şo diýipdir-de. Türkleň gowmy. Burunlar pakrak boljak, falan boljak. Öwräkde inşallah ahadisler geler. Şolar biz ýalak ynsan. Gaty ýeriň ýüzi porsyp, şonda Isa aleyhisselam ýaranlary ýamaşadan doga etmändir Allah Taaladan. Şonda Allah Taala öz hazanasyndan bir bokurdak ulakan guşlary iberjek diýýär. Indi düýe ýaly. Allah bilýär şu depede näme barlygyny. Allah bilýär depede näme barlygyny, näme Allah Taalanyň ýaradan zatlary bar. Bir boýunlar düýe ýalak bir guşlar geljekler, ýaňkylary göter ha göter, göter ha göter, okgajaklar bileriki Allah bilýär. Ondan soňram ýagyn ýagmana durjak. Şeýle bir ýagyn ýagjak, hemme ýer sap sada eýni seňgi sap ýalak, hemme zat arassalanjak. Ýaňky Ýajuj-Mäjujuň kowumynyň tirlerinden, tir-kemallaryndan, şu täçhizatlaryndan, zatlaryndan adamlar ýedi ýyl odun ýakjaklar diýýär. Şu gadar bir köp jemaat müşrikde-de. Ondan soňra Allah Taala ýere göger diýip, ýer gögerjek, asman öz bereketini inderjek, şeýle bir nygmatlar, zatlar köpeljek ki, bir däne nardan bir jemaat doýar diýip. We şo naryň gabygyndan adamlar şoň aşagynda oturyp-da kelew ediner diýipdir. We yubariku fir risil, hatda süýtler, zatlar, mal-garalarda, zatlarda şu gadar köpeljek ki bir däne düýe ulakan jamaty bar ahim doýurjak. Şoň göwsünden, emjeginden çykýan süýt. Bir däne sygyr şuparym, bir däne goýun şuparym, kiçijik taýpany doýurjak. Şu suratynda bir höwre hoşluk bolup, bir adamlar ýaşap gezip ýörler. Şonda Allatagala Şam tarapdan bir sowjak ýel iberjek. Şo sowjak ýel gelip adamlaň, imanly adamlaň goltugyna bir formrak bir dümew degen ýalak bolup, bir zat bolup, ýeriň ýüzünde imanly adam bolsa hemmesi bar ahim dünýeden gaçjak. Kim galjak? Ve yebqa şirarun nas. Ýeriň ýüzünde aňy boş çeleki adamlar, Allah diýmeýän adamlar galjaklar. Olar en hewalla ýalak. Beter Tonda tiz, çyzdy çabuk, dünýäň işine gerek galsa, şahawaty nefsaniýe gerek galsa, emma Hudaý bilen işi ýok, takumus sa'a, şolaryň depelerine kyýamat kaýym boljak diýýär Hudaý saklasyn. Otam şo taýdan bar ahim, ýani bir wagtda şi murada bar ahim Alla namal däl. Ynsany şeýtan, kafir biziň iň kölehan duşmanymyz. Innehu lekum aduwwun mubin, köre bildirse duşman diýipdir. Şeýtan wagty adamy gumrah etjek bolanda ýol oýnaýar saňa. A wagt näme? Seni kafirçilige çagyrýar. Wa qala şeytanu lil insani kfur. Erçek sen din näme nädip ýardyňyz? Kur'an näme? Bir dünýede süreýille. Wa qala şeytanu lil insani kfur. Ey insan aýtýar şeytan kafir bol baba näme etjek din näme? El çek baba. Felemma kefere, ol insan eger şeýtse, şeýtan ondan el çekýär diýýär. Emma etmese, mundan namit boldumy? Ikilenji merhele näme etýär diýýär. Sen bir bedgata mubtala etýär. Bedgat diýýärler näme? Günähike sogap diýip edilýär. Bir hiç wagtda bir adam mundan toba etmeýär. Kyýamat gününde pygamberiň şefaatda şu adam musulman nesip etmeýär. Bedgat söz bir terike günä. Şu bir adam gomar oýnaýar, meşrub içýär. Bir günä etýär, özü bilýär şuň günäligini. Hulasa bir gün toba etjek da. Kemez kim biljek şuň günäligini. Emma bir adam bedgata mubtala bolsa, ol hiç wagtda toba etmeýär musulman. Mundan ne geçdi? Elhamdülillah kafir ki bolmady Allah Taala. Bedgata-da mubtala bolmady. Üçlenji murat näme etýär diýýär? Ynsany günah kebirä badar etýär. Näme diýip? Günah Allah mehriban ki. La sagirata min al-israr we la kebirete ma'al istighfar. Günah kebire istighfar etsen kebireligine galmaýar. Sagirany doly edip berseň, bu da sagirine galmady, kebire bolýar. Sonra toba edersiň. Bu merheleden de sagaman geçseň, üçlenji merhelede näme etýär diýýär? Üçlenji merhelede onda bir kiçijik günäni etýär diýýär. Işini edeň men näme boljak? Seň sogabyňy, derejäňi azaltjak. Muny etmeseň-de, ondan soňra näme etýär diýýär. Ondan soňra bir gowy-gowy sogaplar bar. Şo gowy sogaplardan alyp galjak, ol awunjak-döwünjek sogaby adatlar bar-da, olara meşgul etjek bolýar diýýär. Bäşinji merhelesi. Mundan-da sag-aman geçdiňmi, iň ahyrkysy beter hatarnak ýene. Ahyrky näme etýär diýýän, dogan, gardaş, daýy, ýegen, ene, däde, hemmesi seň ýag etýär diýseň başyň. Nädip diýýän? Bir öz başyňa düşdümi? Şeýle bir zat bolarmy? Hom iň kynysy da. Odam şo taýda musulman doganym, şi biziň wujudymyzda, ýüregimizde şi bolsun ki iman imtihansyz bolmar. Dine görä ýaşajak bolan kynçylyksyz bolmar. Nefsiň bilen uruşmaly. Şeýtanyň bilen uruşmaly. Jamada nefs şeýtana görä bolup bererler bar her ýerde. Haka kömekçi bolup bererler-de bar. Şo nefs şeýtanyň ugruna çykyp bererler bilen bolmaly däl. Şolar bilen oturyşmaly däl. Oturyşak da bolsa näme? Şolara nesihat berip çykyp gaýtmaly. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.